Soňra Olimpiya şäherçiginiň sport mehmanhanasynda metbuat maslahaty geçirli. Şäher ýurdumynyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Gyrgyz Respublikasynyň hakey federasiýalarynyň ýol başlary ýaşa gatnaşan topolaryň şeýle-de köpçülikleriň habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Ýaşa Bahreýnyň, Belarus Respublikasynyň, Iranyň, Gazagystanyň, Gyrgyz Respublikasynyň, Omanyň, Russiýanyň, Türkmenistanyň, Türkiýanyň we Özbegistanyň klub topolary gatnaşarlar. Ýaşda Türkmenistanyň ýurdumynyň 8 gezek çempiony galkan topary wekilçilik eder. Bellenşäli berqara döwletiň täze ýamynyň galkynçlygyny hormat prezidentimiň taýsy tagalary bilen Türkmenistan ösen sport ýurdu hökmünde orny barhap otalanýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamyň başlangyçlary bilen bina edilen Döwreba sport isgalary iri halkary ýarışlaryny geçirmäge giň mümkinçilikleri berýär. Paýtagtymyz bugunem hakey boýunça halkary ýarşyny geçirilýän merkezine urly. Ýarşy ýokary derejede geçirmek maksady bilen hormat prezidentimiz degişli karara gol çekdi. Şol resminama bilen guramçylyk topary döredildi. Oň düzümi tasdiklandy. Media forumda bellenşýäli iri halkary ýarşyny geçirmek üçin beden terbiýe we sport baradaky döwlet komiteti hemde Türkmenistanyň hakey federasiýasy tarapyndan toplumlaryň işler ýerine ýetirildi. Ýaşyň ähli duşlaryny geçiriljek ýeri bolan gyşky oýunlar sport toplumuna turganlar şeýle-de mehmanlar we jankoýarlar üçin zerur şertler döredildi. Ýurdumynyň 7 ýokary okul mekdebiniň taliplerinden 200 beýletinçi taýýarlandy. Şeýle-de ýaşyň maksatnamasyna tälimçileriň we eminleriň halkara okuw maslahatlarynyň geçirilmegi göz öňünde tutuldy. Media forumunda dowamında jurnalistler galkan toporynyň ýarışlara taýýarlyk derejesi bilen tanışdyrly. Ýurdumyda wekilçilik edýän hemde milli ýygyny toparmagyň esasyny düzýän hakeyçiler ýaşa taýýarlyk görmegiň şäherlerini Belarus Respublikasynda turgunyş geçdiler. Şeýle-de birnäçe halkary ýarışlaryna gatnaşdylar. Olar ýaşa taýýarlygyň soňky tapgaryny galkan gyşky oýunlar merkezinde Tatarstan Respublikasyndan tejribeli tälimçi Andrey Makarowyň ýol başlygyny geçdiler. Şeýle-de media forumda Aşgabatda geçiriljek hakey boýunça halkary ýarışynyň dünýäniň köpçülikleriň habar berişleri işlerinde ulugdyklanma döredýänligi bellendi. Ýaş barada habarlar halkara sport metbuaty assosiasiýasynyň hemde Aziya sport metbuaty birleşiginiň neşirlerine çap ediler. Media formatlaşanlar şular ýaly halkara çäherlerde sport ýarışlaryny atnaşmaga döredilen mümkinçiligi üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamda hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar.